Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz kardeşler. Bugün yine biz Türkmenistan'ın üstünde olup geçen bir hareket var da, gözüylüp duran hareket. Yani köpçülük öğrenişini tam buna nemedi bile nokta. E, Kavullanıp durmayı ya da şonun yal bolmalı deyip hasap edip durmayı şeyle ya da eller impoze edilip durdu halkıma da. Yine 1917 yıl, 1919 yıllar Kazakistan yani Kazak doğullamızın yurdunda Allah orada deyip nime diyor ya. Bir devletçilik kuruluşu diyor ya da. Olam näme sebäplenä häzirki Türkistan, şowatkan Türkistan demeti Türk yurtları ve Akbaşa vardı. Akbaşa baskı aldı da şimdi 1916'da başlaya Rusya'nın özünde kalmalılar. Başlaya 17. yılda has kızgalan öyle. Şolarsa da Kazak'ta olmamak özlerine Allah oldu deyip devletlilik kuruluşunu e, ayağa kaldırıyorlar da Rusya'dan ayrılmak istiyorlar yani Rusya'nın rayatlığından, olaklığından ayrılmak istiyorlar da şu devletliğin uğrunda hareketler ediyorlar. Yani hava Stalin'e belekti, yandaki ya nimeler hem yoldaşlar hem kabul ediyorlar. Olum çekişiyorlar, şetnama bağlaşıyorlar. Allah ordu Rusya'dan nime deyip ayrı oldu indi avtonom yani özerkli olup devam ettiler diyorlar. Yani vaktin geçme bilen o şertinden dönüyorlar da yine de Allah ordunun başında nime diyorlar da çöküyorlar. İntelligensiyasını yok ediyorlar. Kazak'ta olunamadan harbilerini, baylarını, ondan sonra din adamlarını yok ediyorlar. Sonlukla şatade devlet durmaz ya da ediyorlar. Onların mayında maskalalarına karşı çıkan oğullara repres ediyorlar. Oğullarının göçürüyorlar, malların elinden alıyorlar, altın kümüşünü yani maddi varlıklar ellerinden alıp özlerine Sibir'e dedi, yine dedi, Ural'a dedi, ne diyorlar, sürgün ediyorlar. Ha gözüylüp duran bir inteligensiyanın maskalalarına çelle yok edip atıp garıp bunun algı edip devletlik fikir döremez yani millilik fikir döremez yani hareket ediyorlar. Şimdi şu dövrüm Türkmenistan içinde de yani Uras Serdar, Tıkma Serdar'ın yanlış mı şu dövrüm iki tane Uras Serdar oldu burada. Yanlış mı şu Uras Serdar 1881 yılda 10 yaşında Tıkma Serdar'ın ikinci oğlu. Birinci oğlan Göktepe Sinan'da Nemedya öldürülüyor da Ruslar tarafı. Sonradan Peterburg'da okuya Esao'ya kalan son gelip Türkmenistan'da Akpaşa'nın nemesi Serker'de hükmünde Akpaşa kulluğu ediyor. Ya da. Ondan sonra yani yani kaçındalı 16. 17. yıllar e, Rusların içinde Rus İmparatorluğu'nun içinde karşı karşıdan sonra orası edarım hazırki bilmeyinde nemet ya devletlik fikrini devlette Türkmen inteligensiyanın taşına topladı. Bizim ayratin olalım devletlik fikri nemedelin deyip öňe sürelin deyip hazırki bilmeyinin yerinde nemet diyorlar. Ahilli vadin. Fayta turuyorlar. Mesela bizim aydınlarımız var, jurnalistlerimiz var, dilçilerimiz var. Şu dövrün inteligentlisini toplap tayda bir paytahta bir neme başlayalar da devletlik fikirli. Bu işler dengelen okmy bir taýsirler bolundur da olaryň etjek işi başa baran ok ýa-ni Gazakda bolmagyň etjekleri. İçinden öldürüleni öldürýär, bire sürgüne gidýär, ýani repressiýany nime başlaýar da şoňa. Repressiýa şaýdan Akbaşanyň
güýji ba wagty, şo wagt baskynlygy ba wagty Akbaşa ýeňilip dagan soň, ondan soň gyzyllar halk üçin geldik diýip gelýär. Onuň gyzyllaram, ýani häzir şo wagt kommunistler bizim intelligensiýamyzy ýok edip başlaýar. 30 esasam agrymly bölüm 31-nji ýyl we 38-nji ýyllaryň arasynda, ýani 1931 1938-nji ýyllar arasynda agrly bölüm diňe intelligensiýany, ýani harby adamlarymyzy ýok edip başlaýarlar. Ýygyndaky hatda nedir baýat hakyn aýalyny çelle atyp öldürýärler. Çağlaryny detdoma äkidýärler da beýinlerini ýuwýarlar. Yani özüne gerekli adam etdirler. Gaýsa tabaýyň aýalyna näme boldy, olaryň çağlaryna näme boldy, hiç bellisi ýok da repressiýa edilýär şoňa. Göçürilýär, ýok edilýär, baskı üstüne baskı. Şimdi biz enes Allah sordy neden bilýär? Intelligent näme internetten bilýär. O adam şeýle bolupdy. Onuň Türkmenistanda bolan repressiýalaryň, baskılaryň nämeleriniň bizde näme üçin aýdylanyp internetde bar maglumat döne ýakat ağır maglumat bar. Ondan indi şo döwür Türkmeniň topragy elinden alınıpdyr, dogry däl mi? Mal elinden alınıpdyr, sen baý, sen kulak, sen diýipdir. Partiýa garşy gitdiň diýipdir. Ondan soň öýler ýakylypdyr, garşy gidilen owalary kukuruzynyň üstünde pülmete tutupdyrlar. Dağlary selle boyun bolman malyny harnalyp Eýrana, Owgastana göç etjek bolan türkmenler owalaryny olaryň ýolda gapyp öldürilipdir. Aňry geçipdir. Şöyle Türkmeniň başyna bela bolup bu nemeler. Häzirki Russiýanyň nemesi şo wagtky döwrümi. Indi şu adam şöyle bir edil häzirki döwre gelsek, Türkmenistanda näme edildi? Tiýahat etme. Näme erkinligiň ýok. İstese sen ýurtdaşyna çykarýarlar. İstese goňşy bolanyna gitjek bolsaň o taýda. Tergede ýakyn o taýda pasportyň berip geçmeli. Ýa-ni Aşgabatda paýtagtda girjek bolsaň ýok saňa bolanok sen velayatdan. Buna ýazylmadyk nemeler bar. Ulagyň ak bolmaly, gara bolmaly däl. Mesela söz erkinligi ýok. Söz içindäkini ýa adalatsyzlyga garşy ýa-da bir ýerde terslik görsäň çykyp mediada hatda ýa-da öz daşdygynda aýtjak malyň ýok, basgy. Ýani ýurtdaşyndakyny bizler ortaga çykyp gör. Ýerimizdäkilere basky edip berler. Gydlanmady urup berler, gydlarmady. Näme? Girew tutup berler. Ejen kakan şol elinden işten elini çekmese seni öýdür basarsy. Umida Bekjanowyň oğluny waskalar ejesi näme üçin adalatsyzlyga garşy çykan üçin. Öz şo wagt nemeler gyzyllar biziň topraklarymyzy aldylarmy hawa? Akbaşa bolup gelip aldylar. Şu adam biz alyp bilemok topraklarym. Isleşimiz ýaly ölümçiligi edip bilýärmi? Edip bilemok. Şu adam edip bilemok. Şo wagtam gyzyllar wagty näme käbirleriň, rus dowlarynyň täýärligine bizi topraklarymyzy elimizden aldyryp paxt ektirdilermi? Zor bilen. Buğday ektirdilermi? Zor bilen. Şu adam şu ýerde giripdi. Men islen ekin bilemok, paxta bilen buğday zorlukly. Şo adam Türkmeniň hukuky ýokdy. Adalatsyzlyga garşy men toprağym bermeň malym ber diýsen, onu mäsuliyetge basyp näme sürgün edip Sibirya sürgün edip. Şu adam sen narazylyk bolsaň ýa bir intelligensiýa bolsaň seni daşary kaçmana mejbur edýärler. Kaçyrsan gaçan bolmasa odan depeden çykarýarlar. Ýerindäkilerini basyp etýärler. Bütün garyndaşlaryň geplemez ýaly diýerler. Şu wagtky Mehmedi watlandyrylýan nemeleriň padwallaryna taýaklap aýal çaga diýip duranoklar. Ýa arada
Yöletenden bu nime milleti bulutçu olan Allamrat mukayyalmışsın da yardım düşer. Mühemmelin gidya mühemmel gidyalar çağıryalar bolin ölüp çıkar etaydı. Ne için dediler şu zatlar bizden korkun diyorlar. İslam adamı öldürüp biləsiz diye mühemmellere diye. Endamının göklerini söklerini hem adamı görkət durundurlar. Şu döwrem NKVD, KGB İslam wagt öňe gelip karşı çıkan sisteme karşı çıkaran adamı ýok edip öldürüp gulaklardan çıkarıp. Şol 1926-njy ýylda türkoloklaryň, seslerini türkoloklaryň toplantysı geçýärdi Bakuda. Şol adamlardan gatnaşanlaryň içinden, yani inteligensiýa hökmünde gatnaşan adamlaryň diňe biri ölümde tıp galýady. Onam näde tıp 32-nji ýylda gulagy berýärler, 50-nji ýylda çyla gulakda bolýar. Konslagerде. Ruslaryň konslagerinde. Ötadi amnistiýa bilen soň çykyp gelýär. On gelen soň işlemäler ruhsat beren oklar. İçeride. Ayaly çağalar bilen duruşmana ruhsat berilmekdir. O da bunun için dawr uzak garyndaşlarynyň birinkide ömrüniň ýaşyny çileşe taýda. Ýaşaýada ölüp ýaşatay. Türkmeniň inteligensiýasy. Şu adam bizim içimizde belki alımı madır Türkmenistan içinde bir halkını peyda etip bilecek. Anholong hiç yerinin ses çıkan o. Kim çıkıyor? İkiden aydımçı yallaka öyle işte televizyon medyan şolar doldurdu. Şimdi Milli Halaka Ediş Komiteti'nin ştada nimesi var da edil hadirki olup duran ýagdaý Türkmeniň ýagdaýyna modern repressiýa diýip ad berýär. Milli Halaka Ediş Komiteti'nin adından ben yüzden tüm halkıma. Bölüyene halka bildirmen aşağıdan edilen, hiç yerde yazılman edilen son halk öğrenç kütüptür da represiya. Şöyle ork tarihan bilen ok bizim halkımız ne amalınlığı orta çıkaran o. Kararsızlık olduk tayıldan diyalarda tarihimizi öğreden oklar. Bizden halkımız nereden bilsin bu tarih ne mani? Dağdayları. Öňnem olup geçipdir, şu wagt näme bolupdy? Böyle men Oğuzhan kardeşimle sözlerin buyur. Salam kardeşler. Giç yaşı Oğuz ili. Hakikattan hem represiya şu wagt Türkmenistan içinde modern şekilde geçipdi da. Şol 2019-njy ýylda ve 1917-19 ýyllarda geçen bolsa şu wagt şonundy edil modern şekilde halk özüniň repressiya bolup duranyny bilen oklar. Eger şu wagt öýüni satyp, maşynyny satyp, işigindäki malyny satyp ýurdun daşyna gaçýarlar. Näme üçin edýärler muny? Şo ýurdun ýerasty, ýerüstü baýlyklaryny Ors imperiýasyna sümürtmek üçin. Halky şu datlardan uzak tutmak üçin. Halk topragyň eýesi bolmasyn, şu datlardan uzak bolsunlar. Hiç zat bilmesinler, internetten şoň üçin kapatýarlar. Muny çıkan wagtam ýurtdan zorlana çıkarýarlar, mejbur edýärler gaçara. Özlerine laýyk bolajak adamlary yalakalyk edip biläjek adamlara olaram öz ýarlarynda tutýarlar. Olaryň üstüne hem halky davleniýasyny barlaýarlar, basyş basýarlar. Ine aydymçylar bardyr. Birden artistler vardır. Ne buların üstü bilen halkı oyuna getirýändirler. Şu datlardan uzak tutýandyrlar halkı. Ine repressiya şudur. Halk bunu bilmelidir. Ine sen topraňa, neftine, gazyna, baý ýerasty baýlyklaryna eýe bilmeseň, eýe durmany bilmeseň, biziň gelecekde de hiç bir adamymyz bolmajakdyr. Näme üçin? Sen bir ýerde ölseň senden habar tutýan ýok. Ýurdun içinde de sana seyredýän zat ýok. Ine repressiya, halk şunu bilmeli. Bu repressiýadan näme çıklar? Repressiýadan çykmak üçin öňçülük bilen ýurdun gazanmaly, sonra da lustrasiýa edilmelidir.
Şuna gatnaşan adamlaryň hemmesini lustrasadan geçirilmelidir. Lustrasada aydınlık, açıklık hem de adalettir. Şu zatlar dikelmeli, önemlidir. Halkın devletine ınamı olmalıdır. Ene represiya, şu wagt modern şekilde gidipdi halkın içinde. Şu wagtky çağıjyklaryň şylar geljek hayalyna çelli, hyallarına çelli, arzuwlaryna çelli, illerinden çaldylar. Şu çağıjyklar arzuw edibillerden de hiç şeýle bir ýagdaýy ýa-da nemesi ýok da. Aýdara bir ijek çöregimi de alada diýär. Şu çağıjyklaryň ýaňur okuwçyja okuwa gatnap bir okuw bilen meşgullanmaly çağılar, maşyn ýuwup ýa bazarlarda araba sürüpdirler gara. Olar esas şu wagt döwletiň bir gelejegi ýöne näme diýerler? Şu çağıjyklaryň gelejegini çalýarlar. Pakta giderler. O zaman näme diýär? Ýa diýär, şuňa molumlary bile düşünmeýärdi. Ýa bir ýerek gideni bilen ölürmi? Sen o çağanyň ömrüni çaldyň, hayallaryny çaldyň elinden. Olaryň ýaşajak arzuwlaryny ýok etdiňiz. Ine ýygyňyzda galan çağıjyklarymyz. Kimisininki 10 ýyl, kimisininki 20 ýyl, ýa 15 ýyl. O ene atasyny görmedik çağalar. Ine bul iň ulur represiya. Maşgalalar iki bölündi. Halk bu da düşünmelidir. Öňşini Rus imperiýasy üstünde durup eden bolsa, indi uzakdan seni uzakdan punt bilen yönlendirýärler. Telefon alkaly. Sebäbi olaryň okady giden, ýetişdir giden itleri var. Ine şolaryň üstü bilen ýönetýärler. Ola, sağ olun. Mejerde durayım. Onun üstünü yetiyen. Ola, yani men belki istimani edip birin aydınlarım yok ettiler. Yerinde çağaları, dettoma verildi, ayarları öldürdü. Kimlerine hem oldu. Köpsünün, şimdi birdir ikidinin olmasa ağrım löylörünün ıkval var. Hiç de bile nokta tutman halk. Şimdi şu adam, şimdi modern represiya, represiyan özün emme diysek, represiya şu doğru bar bolun devlet kuruluş tarafından ediliyor. Sovetler diyorlar şu an, ya komünistler diyor. Şimdi şu adam represiyanı, modern represiyan kime diye özünü devlet kuruluşu deyip görkez oturan rejim etti. Represiyan ne demek? Tökmet atıp basmak, tutsuz atıp yenedip yok etmek, türmelerde haksız çüğretmek, yurttan mecburi göç ettirmek, elinler malını, halını, maskalarını almak. Çoğun represiya değil yani. Ne için represiya diye? Şu vaatki bulup durun sisteme karşı gelen için, şu sistemen kavullanmadığın için ve sesini ya hareketin bilen karşı gelendiğini görkeden için edilir. Bir adamzada karşı bolan sisteme var da şu vaat yolun içinde. Şimdi şu vaat modern represiya ne edilir? Ön aydınlar edilir. Şu adam aydınlar edilip dursa. Yine tapara bir edyan işinin, öz işinin ustadı da orada ama öz işinin de aydın adam, öz işinde. Yurttaşına kaçma ne ettiler, çıkar koydular. Palmıra'da hukukçu hükmünde öz işinin ustadı yine de çıkar koydular, mecbur ettiler çıkmana. Ondan gol geldi, andan yazıf diye. O adamın yurt için demeden görüşen adam, ona türmelerde çürettik, ekval belirdi. İçerik aldı, dalyalar içerik düşüydü. Yine öz nememiz Niyaz Aldar Kösen dövründe bizim nevitçi ustadımız Nazat Oyleviç minister da öyle işleyen ana o adamın maskalarından ayırıp Rusya'da yaşamana mecbur ettiler. Modern represiya. Nahas yakınlaşsa Merdan Muhammed aydın yiğitlerin yeri, Türkmen halkının yiğitlerin yeri.
Ýurdun içine almadylar wagty bilen. Näme üçin? Halk üçin erkinlik istedi. Bäden alkaç gitdiler. Ýa-da ene Hasan kardeşimiz var, Umydyjan Bekcan var. O ýene de halkynyň hukugynyň, hakynyň bardygyny, beýle bolmaly däldigini çykyp aýdan üçin ýene de howlat böler ýurdun içine akitjek bolup. Biziň tanamadyklarymyz näçe bardy? Biziň şu tananlarymyz, tanamadyklарymyz näçe? Yüzlerçemi ýa müňlerçemi? Ýurdun içinde bolup ýökämer, owdaşlar bilen bir ýaşylyraklar bilen gurrundaşlyk zat bilen içeriden Haýsy bilen türmede oturup gelenler var bilen. Türmede oturup meni gozuklanýan da kimler var? Nähili adamlary taýyp basýarlar, ýene Ay dedi, türmede professorlarym oturýar. Benim ýeňsem masap turdaşy professor adam türmede näme işi waka? O ýurdun daşynda bir halkyna peýda getirmeli, öz işinden, ustadlygyndan bir halka bilmedim bir maldardyr, biri daýhandyr, biri taglykçydyr, biri medisinadan nemedir, professordur. Öz işi bilen meşgul bolmalar, näme üçin türme wagtlaryny diýip düşünýärmi? Ene modern repressiýa eken şol. Halka biri peýda getirjek bolsa, halk köpçüligine. Halk bilen arasyny üzmeli eken. Häzirki sistemanyň edip duran işler. Arslan Bey, buyur. Sağ olun Merdan Bey. Esenlikler, ildeşler, yurttaşlar. O modern repressiýasyny gatyken görnüşleri ýa-bar men öz düşünüşimdekini ýa pikirimdekini aýtsam ýa ildeşlerimiz bilen paýlaşsam. Ene häzir yurttaşlarymyza, ýurdumyza gibritni uruş gidip oturan biz şunu aldanmaly däl, gaýtam ýurdumuzy goramaly ýa taş döwremizi aýdyňlatmaly diýsem, bu siýasat diýip gaçýarlar da. Şunu hem bir modern repressiýa diýip düşünemem. Hani köp vatandaşlarımıza da ýa-ni öz ýurduny ýa pul berip goratmalymy ýa özüne ýalwartyryp, haýyş etdirip goratmaly. Näil düşünjelerde ýörler men düşünemiyorum. Olmasa görüp oturlar da maşgalası darha otur. Ayal doğanları nirlerde yetim bolup ýör, eceleri yetim bolup ýör, kimlere kul bolup. Yani bu modern repressiýalar o maşgalany bile göre bozoturlar aralarını. Näme üçin bağı ýitirmek üçin maşgalany. Halkymyza ýa-ni bilgi paýlaşjak bolsaň, halkymyz bilgiden gaçady. Aýdyňlaşjak bolsaň, aýdyňlatmadan gaçady biziň halkymyz. O näme ýa-ni ýurdun goramaklygy samsyk düşünjeye getiripdirler diýdim de öňüm. Şu repressiýanyň netijesi de şular. Modern repressiýalar şular diýip düşünemem. O halkymyzdan ýa-ni öz güvenini özüne bolan inamyny aýrypdyrlar. Ýa-ni halkymız şeýle düşünediler. Geleceğini olar çözmeli, olar karar vermeli senin ıkbalına. Yok olar kimsenin kararına, ıkbalına karar verir tek de. Bu hiç kim olar. Indi seyredin şu dayda, yani ezik şu sistemini kurupturlar da eziyerler başta. Kul düşünce koyarlar, yani bir adamlık düşünce koyarlar. Getirip yine şol yetiştirilen, yani aramızda yetişen çağları, adamları yine de öz halkına, yurduna ziyan ettirediler de. Şu derece yankı modernleştiriptirler de bu işlerini. Aydasım yaratan zatlar köp tercih uçotur da Merdan Bey başlan. Bolya, sağ ol. Arslan Bey. Aziz Bey, buyur.
Sağ olun. Ne represiya, bundan önkü represiyaların gurun edildi däzir. Modern represiyanın da misal verdik. Menen buların sebäplerini aýdyp geçeýin. Ýa-da näme üçin bol dowam edip dur. Näme üçin nemeden ok. Dowam ettirip dur häli güneçenli. Ne bunun sebäpleri gatı näme? Kän aýdyp geçdik. Ene illüstrasiýa meselesi, illüstrasiýa geçirilmedi de. Yani bu illüstrasiýa geçirilmedigi sebäpli bolup durandyr şu wagtky ýagdaýlar. Şol sebäpden dowam edip dur. Yani Soветler ýa-da SSR dagady diýdik-de. Dagany bolsa her kim öz başyna diýdik. Öz başyna diýen bolsa neme bolmaly däl-de o. Eger öz başyna bolýan bolsa başgaça bolmaly sistema. Näme üçindir başgaça däl? Diýmek sistema täzeden neme edilmedik, illüstrasiýa bir täze sistema gurulmady. Şol sebäpden bolup geçýär ýagdaýlar. Häzirlikçe şunu aýdaýyn, sag bolun. Owa represiýa aýdylýar ene şol sistema halka garşy neme diýär. Ulanýar da represiýalary. Demek ýa-ni Aziz beýiň aýtýaly ýene de şol represiýalar modern şekilde dowam etýän bolsa, demek şol rejim şu sisteme ýene dowam edip ýurdun içinde, Türkmenistanda ýene. Illüstrasiýa ene Ýewropa ýurtlarynda taýydan aýrylanlar ýa-da aýrylmadyklar öz nemesinde geçirenler bara doğrudan illüstrasiýa geçiren täze bir halk bahsiyetli düzgün getirmek üçin ýa halk bahsiyetli döwlet guruluşunda öňki rejimin halka eden ziyanlary nähili hereketler edipdir, kimlerin eli bilen edipdir. Şolary halka açıklaýar. Näme üçin açıklaýar? Şonu gaýdyp şonuň rejim ene döremesin. Şu rejimin halka ziyanlydygyny, zulüm bilen, represiýa bilen hereket edýändigini, şu tarapyň ýalňyşlykdygyny görýärler-de, şu illüstrasiýany ulanýarlar. Ondan şondan soň nähili diýýärdiň? Indi bizde de Türkmenistanda garaşsyz bolduk, bir taraf bolduk diýip her iki ýerin, her köçede, her dokument diýilip atlandyrylan, görkezlen kagazlarda, mediadik görkezlen, döwlet mediatik görkezlen kuruluşlarda hemme ýerde şol söýüş ulanýarlar-da. Ýöne şol köneden ardanyp bir täze hakykatdan bir täze ýol Türkmen halky üçin bähwitli ýola girilende subutnamasy ýok-da. Yuridik tarapdan subutnamasy ýok. Nemede sen näçe gyýgaranda da ol aşagyny doldurmaly diýär, ene köküni görkezmeli, dokumentasiýa diýär, ene hereket. Ene şol ady şolat orta atylmaly. Görkezne, biz indi şu wagtky sistemada biz öňkü ýalňyşlyklar etjekler, ine şol ýalňyşlyklar edilipdir, ine eden kimlerin eli bilen edilipdir, ine de şolar diýip halka açyklanmaly şol hereketler. Ýok, açyklanmaýan bolsa, edip duran hereketiň şu bolsa, modern represiýalar diýmek şol sisteme Türkmenistan dowam etdi. Aziz bey, buyur. Sağ olun. Yeniden bir aydılmalı zat var ine. Biz neme dedik de tarihte Kazaklarda bol geçipdir diýip aýdyp geçdik elbette. Diňe bir Kazaklarda däleýsem Türkmenlerde başka Türkiýe devletlerde bolup geçdi da bu represiýalar ýa-da soýkurum diýip aýdyp biler. Salinin nemesi de sistematik bir şekilde ýok edilişi. Ama bu gaty elkenç ýagdaýda bolup geçdi. Köpüsini bilemiz o. Näme üçin bilemiz o?
Bunu näme üçin ele alamyzok, näme üçin üstüni açyp näme bolup geçipdir, belki gowy bir zat bolan bolsa gowy boldy diýip. Yani bir siyasi baha vermemiz gerekli de. Buna. Şunu edemzok. Yani aýtjak bolýanym diňe bir ama häzir Kazaklarda bolup geçenini bilýär. Diňe bir onuň bilen çäklenme bu ýagdaýlar, problemalar. Has giňişleýen ne Türkistanda, bizim Orta Asya'da, Kazaklarda bolup geçti, Özbeklerde, Kırım Tatarlarında bolup geçti. Yıllara meňzeşäk bolup biler, dürlü bolup biler ýöne. Kitlesel, yani bir adamın paranoyaklığından yüze çıkan bir neme de merkezden Stalin'in telegrafı bilen halklar yok edildi. Geçen filmimizde de ken nemettikle gözetip biles bu ýagdaýlara. Bunlara aýdylmasy gerekli hukmany. Sağ olun, demledim ben. O şeýle bir neme var, Türkmen halkynyň içinde bir nakıl var. İl aynadyr diýär. Yani senin näme işetýäniňi görýär. Indi her bir hereketde de şu toprağın, yani Türkmenistanyň hakyky eýeti, yani Dogowitde eýeti Türkmen halkydyr. Şu topraklarda ýaşaýan ýurtdaş. Ondan soň sen häzirki rejim näçe medialarda, ya döwlet mediasy diýip adlandyrılan guruluşlarda görüversin. Döwlet adam üçindir diýip, ýana otaýyk getip barýar. Ine indiki wäşillik näme diýip elliki görüversin. Sen döwlet guruluşy bolýan bolsaň, sen netijen sen bermeli däl. Halk bermeli, netijen çykarmaly. Ha, doğrudan öňbizler repressiýa, biziň aýdyňlarymyz ýok milli görüşi bolan adamlarymyzy sürgün edipdir, öldüripdirler. Kim edipdir, kimiň elleri bilen edipdir. Yani şu ýalňyşlar indi gaýtalanmaz ýaly şu wagtky kim bol, Niýazow bolsun, ýa Gurban bol, ýa Serdar bolsun. Onuň neme hökmünde, şahs hökmünde rejim şonu görkezýän bolsa, orta çykarýan bolsa, ýa şularyň eden işleri, yani şu wagtky döwletiň ýa-da hökümetiň eden işleri diýip indi gaýtalanmaz diýip halkyň özü neme bermeli, baha bermeli. Ine kär etke bilen, çilim bilen ýa narkotik terişler bilen ulan neme arasy taz bolan mecbur edilen soňa Türkmenistanda halkymyz kana öňsüýt geçenler. Şolaryň içinde nemet ýalarda ýani. Şöyle görseler başlaryň, ay men de goýdum, men de adam boldum diýe. Menem aýdýan sen goýanlygyňy sen suud etmeli däl. Halk suud etmeli hakykatdan müşül festivaldan ýöremäň goýupdyr, özüne we daş döwrüň garyndaşyna ziýan bermekden goýupdyr, indi adam bolupdyr diýip halk baha bermeli saňa diýen. Sen 50 gyýgar ber, men düzeldim, men öňküýalda näme diýelim. Bu bolanok. Cemiyet halk saňa baha bermeli. Sen adam bolduňmy ýa öňküýal eşekmi sen? Yani şu häzirki rejimiň özüni döwlet diýip görkezýän bolsa, o döwletiň içinde hökümet bar bolsa, lüstrasiýa etmeli. Näme üçin? Şu wagtky modern repressiýalaryň çözümi şu taýda. Lüstrasiýada. Etmeýän bolsaň, Milli Halas Ediş Komiteti Türkmenistanda häzirem repressiýa gitýändigini suud edýär. Mysallaryň üstü bilen. Modern repressiýalaryň geçip durandygyny suud edýär. Bu ýollary bu halkyň helak bolmagyny diňe şol lüstrasiýanyň üstünden çözüp bolýar. Bir san hereket edýän hemme zat
şonun izole kinetik güç bilen gelýär. Repressiýalar mözelliğe çıkýar, adalatym dikelýär, sisteman gurna bilsen, illüstrasiýany edýän adam döwlet sistemasynyň baş çykýan adam diýmekdir. Yani adam däl de nähili halkyň önanan adamlar diýip. Illüstrasiýany edýän bolsa, demek galan zatlaryna döwlet uruşundan baş çykýar şol adamlar. Etmeýän bolsa, garapdanam dowam etmekçi, repressiýanam dowam etmekçi, oğruluk, cümrülük, Türkmenistan diňe häzirki bolşaly çimal bazys hökmünde ullanjak bolýar. Ölerek yurttaşlar, kardeşler söz aljaňyz bar bolsa, bolmasa tamamla versem bolar. Barmyzy buyur. İçerisi kardeşler, var vatandaşlar. Sen diyecek bolýan repressiýa sol boş giren döwürlere bir bolupdyr. Bu kalkoz urlar döwürleri edil basmasalara içki kalkoz başlıklara näme boýunça dünya boýunça akyllar adamlar kalkoz başlyk bolmadyr sebäp bu da wagtlara boyuna ýetirlendirdir da. O bir arada gurulmak etdiğim kalkoz başlıklar ve alaşman giden kuşkullarını köp seço hatalardan giden da şu başlıklarla alaşman özüne bu niyetin özdiyen adamlar ovasından veya mecbur olurdur da. Ola bir repressiýa bir görünüşi da. Ýa, Bu suyun ýaşaýjylarynyň köpüri gejenden gelen hem hatalardan diýerli ýaşaýjy azdyr gibi bolýar. Şol keyfine gidenden dahi gejenden gelenler hem keyfine gelenlerdir. Ola bir görünüşi dogry aýtdyňyz. Repressiýa häzirki döwürde dowam etýär. Bunu halkymyz düşünüp bir akylly hereket etmeli gerek. Orhan Bey buyur. Şu repressiýadan çykmak üçin, halk şu zatlara düşünmek üçin neşi Milli Halatyç Komiteti var. Şunun yanına toplanıp şu zatlardan halk bolup bir çykmamız gerekdi. Biz şu zatları 5 ýyldan beri aýdylyp gelmekdi. Ýurt piringi däl. Ýurtda ýaşar ýaly etmediler. Cennet ýaly watanymyzy cehenneme urdular. Şonuň üçin bu halk bir repressiýadan diýilmek üçin, öz maşgalatynyň ertir gidip akşam öýüne girmek üçin, şu zatlaryň hemmesini çağalanmadan gelecek üçin biz bu repressiýadan çykmalydyr. Watanymyza, toprağımyza eýe çykmalydyr. Lustrasa hökmäni suratda edilmelidir. Öňcelik bilen ýurumyz gazanmaly, ondan sonra da lustrasa edilmelidir. Bu edilen haksyzlyklar hemmesi açyklanmalydyr. Halkyň öňüne çykyp hemmesi jogabyny bermelidirler. Bolmasa biz ýurdumyzda ýaşarlyk däl. Geljek nesillerimiz ýurdumyz ýok bolup gitjek. Nesillerimizden gene de biriniň guly boljaklar. Şuwat halkyň iň bir işleýiji, güýji ýurduň daşynda gedip ber. Öderem hyzmat edip berler. Bizim 140 ýyldan bäri Rus rejiminiň altında izilip beren bir halk biz. Ata-babalarymyzy sürgün etdiler. Garabağollara, ol mal ýüklenýän garabağollara salyp bir aýlap Sibire sürgün etdiler soğuk yerlere. Şu zatlaryň hemmesi açyklanmaly, arhivler açylmalydyr. Halka bu zatlar aýdylmalydyr. Bunu aýtmaýan bolsalar, onda bularyň öz illeri bardyr bu zatda. Özleriniň bir gorkusy bardyr.
Şonuň üçin halk talap etmeli öwrenmelidir. Sen gelecek nesiliň üçin ýurduňy gurmalysyň. Men gysgaçyk şu ýerde jemläýin. Sag bolun. Bolýar. Olun kardeşler. Ondan hem sağ olasın boljak. Sağ olun gelen üçin. Oğuz iyilesen olsun.